Ne iş edýäň de? Ha? Kart oýnaýas, kart, kart. Ne men kart oýnaýas. Häzir Ana. oduçuk buduçuk alybam bar. Ýedigen Stary Agälemiň admini Akonyň doglan gününi duýdansyz, ýagny sürpriz hökmündemi? Ha. Näçe ýaşaýar el? 63. Oh. Bagşylar adamlar. Arçan doglanmak ýaly bolmady. 100 manat eken. Şeýleje jüllük ýalyja. Haw. Stil, stil inženeri, sagat sportivka. Ýe. Aý, boldy, boldy. Bular. Bolayda. Arça bular. Arça. Çana taýyn. Ine ýörite MMS kafesem öz pizzasyny beripdir onda näme ýola düşeliň akgyny gutlap getir maňa şeýle Aý bolemy getir. Men ýör. Boldy ýörem Getir şu. onda ýörüň. Hany. Eý, gutla berelim. Hakkyn telefonu. Online gutla. Arça. Arça. Gör şu var iýip gutlaýaly getir galdyrarys boldy da. Pizza garnym doýýar. Kömelek sizdir ha. Ha? Kömelek. Kömelek gule. Ýok, ine diýen kömeleksiz ho. Ne ýer. Oh my god, uzak ýaşa. Happy birthday. Soňra gelme. Beýle bakyp çyrany ýakaryň, çyrany ýakaryň, görüň, görüň, görüň. Şemi ýakaryň, şemi. Bukulyp bukulyp dur diýen ýa. Näme al getirdi? Sen bezegçi maý dost? Aferin näme? Tarap. Ey hemme zat görüp oturmadan aňyr bak ben de uýa. Akmyratjan 36 ýaşady. Uzak ýaşa dost. Görjek gün gowy bolsun. Uzak ýaşa janyň sag bolsun. Näme berseň beräýin. Ne borat Ne ýene de. Arça döner getiripdir, arça pizza. Pizza dost. Arça pizzadan mı? Ýörite ine MMS kafesi guratdy dost. Hawa. MMS kafesiniň pizzasy. Doglan, doglan. Doglan. Arça. MMS'in demir aslayını tamam şu MMS. Işeýine diýär. Akgyn diline Ay ha bol koyuňyzda ay. Ýedigen Stary Ak Älemiň admini Akmyrat Druk. Allajan ýaşyň uzak bolsun. Arça ýöredi uğradı pizza ne? Ýaşyň Pizza pizza ýöredi. Pizza. Pizza bana da goýar. Tort ýedirella birinji tort ýedirella. Allajan görjen gowy bolsun. Başyň dik bolsun, janyň sag bolsun. Hawa. Bu Aradan zatlaram, bu dokka. bu zatlaram bar. Ay bu ne arzan zat. Evet, talakan gokan. Yo, tort lapitik ýazdyryp aldyk. Onam bir aýlykda bir gaýrat ederdik de. Hey, uzak ýaşa. Akgyn. Saňa deregim. Ay sag bolun. Sag bolun. Ay ýaşajak bormy? Hany, atam, senem menden kiçi. Kutla. Kutla. Ýene Janyň sag bolsun, başyň dik bolsun, görjen gowy bolsun, aramyzda elmydama güler ýüzüň bolmasyn. Şolar. Hany indi, aýos. Gaýrat etdi adamçylygym düzüp. Uzak ýaşa. Görjen diňe gowy bolsun. Kanalyň prosmotry milyon bolsun. Ýeri. Gowja gutlaglar şolara. Hany gutlarçy. Gulak. Akgyn, uzak ýaşa dost. Ha, hawa. Görjen gowy bolsun, çagajyklaryň arasynda başyň dik bolsun. Sulga däleminde de uly abraýlar getirýän kanal bolsun şo kanalyň. Hawa, hawa. Prosmotryňam 1 milyon däl dost. 1 milliard bolsun. Bire otur. Oo, oo, gadyr bardyr da. Ýörite cuma saýlap aldy, kusok, kusok ödem diýip. Her ýeňillik de o. Aý diýdim şu her görnüşinden ýersemem diýdim. Awa kesip oturmaly däl biderek. Awa raswat edip oturmaly däl. Hiç utaýjagyny alaýtdylar. Oňarypsyň. Muny oňarypsyňyz. Muny oňaran. Bir Şu aý özüm gül zamanynda toýdan çykdy. Tarapdan barýan barýan. Ey, siziň doglan günüňiz ýaly, tort işiňiz. Restorana çykdy ya. Aýo, haçan bolan adamda şunu alýar, iýäýmesek bar, köplenç pulumyzy gysganýarlar. Akgyn bahanalap näme tort ýersin? Sen de Eý, şey, işleýän oturýarlar şu wagt. Akgyn. Eý, bizim maraş var. Ömrümizde görmedik ýaly. Dag diýen bak öýde. Hem pizza, hem tort, hem sok. Hemem wilka. Wilkana men ýemem dost. Ay näme gabat diýesi.